Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow resmi iş sapary bilen Lewap welaýatyna bardy. Prezidentiň Lewap'a garaşylmadyk bu sapary dünýäde täze koronawirusyň ýaýramagy bilen bagly welaýatda karantin zonasynyň ýerleşýändigi we ähli halkara uçurlaryň Lewapyň Türkmenabad şäherine goňýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň 12 martda çap eden habarynda prezidentiň saparynyň çäginde welaýatyň senat ösüşi bilen baglanşykly meseleleriň we täze kärhanalary gurmak ýaly dürli taslamalaryň ara alınıp maslahatlaşyljakdygy ma'lum edildi. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyndaky bir-birinden garaşsyz habarçysy we çeşmesi prezidentiň Lewap'a sapar edýändigi barada baryp 11 martda habar berdiler. Häzir prezident Lewap'da prezidentiň gelenligi barada hiç ýerde aýdylanok. Lewaplylar onu şäheriň içindäki arasaçylyk bilen bagly başaýlyklardan ýa bolmasa ýollaryň ýapylmagyndan aňýarlar. Şeýlede il arasynda onun geljekdigi baradaky gürrüňlerden bilýärler. Prezidentiň gelen magty bolsa howpsuzlyk çäreleriniň güýçlenendigini görýärler. Dünden bäri şol alamatlaryň ählisi bar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Döwlet başçysynyň Lewapyň ýokunç keseller hassahanasynyň ýagdaýyny öwrenmekçi bolýandygy aýdylýar. Şeýlede garlyk şäherçesiniň golaýyndaky sement zawoduna barjakdygy barada gürrüňler hem bar diýip habarçy aýtdy. Adatlyň Lewapdaky karantin zonasyna ýagdaýlardan habarly çeşmesi soňky günlerde bu ýerde gyzgalaňly ýagdaýyň dowam edýändigini we bu ýere prezident Berdimuhammedowyň baryp görjekdigi barada gürrüňleriň bardygyny belledi. Karantin zonasynda dükçör gonar ýaly zowluk döredildi. Bu zowluk çadyrlardan 700 metr çemesi uzaklykda ýerleşýär. Bu ýerde bir näçe sany ak öý hem gurdular diýip Lewaply çeşme gizlinlik şertinde 11 martda ýerden gürrüň berdi. Azatlyk radiosy ýokurda aýdylan ýagdaýlar barada Lewap vilayet häkimliginden komentari alyp bilmedi. Bellemeleri prezidentiň bu sapary dünýäde täze koronawirusyň ýaýramagy bilen bagly Türkmenistanda ähli halkara uçurlaryň Lewapyň Türkmenabad şäherine goňýandygy we vilayetde karantin zonasynyň ýerleşýändigi baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti 11 martda adam hukuklary boýunça 2019-njy ýyl üçin täze ýyllyk hasabatyny çap etdi. Hasabatda 2019-njy ýylda tutuş dünýäde şol sany Türkmenistanyň adam hukuklary babatyny bolup geçen wakalara syn berilýär. Hasabatda Türkmenistanyň konstitusiýon taýdan dünýäwi demokratik ýurtdygy ýöne muňa garamazdan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan ýurdun awtoritar häsiýetde dolandyrylýanlygy aýdylýar. Türme resmiýetleri we polisiýa tarapyndan gynamalar barada habarlar eden etdilikli tutsuk etmeler, adam ömrüne howp salýan ýowuz türme şertleri, siýasy tutsuklar şahsy durmuşa eden etdilikli we bir kanun gatyşylmagy, kadiýetiň garaşsyzlygy babatyna kyçynlyky problemalar, söz beýan azatlygynyň metbuatyň we internetiň ýiti gysylmagy, şol sany jurnalistlere garşy atylýan esassız ýyzarlama ýa-da tutsuk etme haýwatlary hemde zorluk haýwatlary, senzura we saýt petiklemeler, parahatçylykly ýygnanyşmak we birleşmek azatlyklaryna gatyşylmagy, din azatlyklarynyň ýeti çäklendirilmegi, hereket azatlygy babatyna berk çäklendirmeler ýaly meseleler hasabatda Türkmenistan babatyna adam hukuklarynyň iň möhüm problemalarynyň hataryny agdalýar. Hasabatda bir näçe resminiň korrupsiýada aýyplanyp tutsuk edilenligi, türme basylanlygy, ýöne muňa garamazdan howpsuzlyk gullyklaryna we hökümetiň beýleki organlaryna resmiýetleriniň tarhan hereket edýänlikleri barada maglumat berilýär. Adam hukuklaryny basgylan hökümet resmiýetleriniň jogapkärçiligi çekilenligi barada maglumat ýok diýilip hasabatda aýdylýar. Onu opozisiýon media serişdelerini we hökümeti değişli bolmadyk guramalaryň hasabatlaryna salgylanyp 2019-njy ýylyň dowamynda Türkmenistanda siýasy matlaply ýitirim etmeleriň hasaba alynmanlygy bellenilýär. Hasabata görä olary diýir görkezin kampaniýasy türkmen türmelerine ýitirim edilenleriň sanyny 2018-nji ýylda ýaly 121 adamlygyna saklaýar. Ýöne bu hökümeti değişli bolmadyk gurama olaryň hakyky sanynyň ýüzlerçedigini çaklaýar diýip hasabatda aýdylýar. Hasabatyň söz beýan azatlygyna bagyşlanan bölüminde türkmen kanunçylygyna görä ýurtda hökümeti bildirilýän islenlik opozisiýanyň dönüklük hökmüne häsiýetlendirilýänligi aýdylýar. Hökümeti ýa-da rejimi açyk tanqidlaýan raýatlaryň gorkuzmalary sezewar bolýanlygy bellenilýär.
Hasabatda hökümetin radionu we yerli telewizionyany gödegçilikde saklaýanlygy, ýöne daşary ýurt telewizyon programmalary bilen üpçün edýän çanak antennalaryň ýurtda giň ýaýranlygy aýdylýar. Kanallar şol sanly BBC World News we Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen dilindäki versiýasy satellit antennalary arkaly giňden el ýeterli diýilip hasabatda bellenilýär. Türkmen medeniýetine maglumatyň berk senzurlanýanlygyna hasabatda üns çekilýär. Hökümetiň ar aljagyndan gorkup yerli jurnalistler we daşary ýurt habar korrespondentleri köplenç öz-özlerini senzurlaýar diýilip 24 sahypalyk hasabatda aýdylýar.